Stambulda, Daşoguzly. Tüweleme näçinji ýyl? 2000. Aňyrda türk şu Stambulda näme etýäň? Awa, işleýänem, okaýanam. Dogry. Boý näçe? 1.72. Urmaga gelenden beýdip. Ýok, degmäge 1.72 bolsa bolýa-da 1.72 bol. 1.72 mi? Hawa. Toýa gitýäňmi toýa? Hı? Toýa gitdiňmi? Gol ýaz. Gol çet. Näme toý? Aý indi garyndaşyň zatlaryň toý edýändir-ä. Soňky gezek haçan gitdiň? Bir ýyldan geçdi. Bir ýyl, ýok, bir ýyl bäri gideňokmy? Ýok, gidemok. Menden geçiripsiň. Aý menem şo töwerekde, paşy bir ýyl bäri toýa gideman. Hmm. Molades. Ýöne gitseň gowudyrlaý, gitmän ýörseň-ä bir hili. Salam. Ýo bilem öwrenişip gitdim indi toý kellä-de gelenok. Toý näme zat çykyp barýan. Köp gitmeseň şo ýatdan çykyp barýandyr özi. Dogry. Söýgüliň barmy Bägül? Ýok. Şumat. Bolýa bir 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 zat haýyş etjek jezaly oýnaýaňmy sen? Düýn tans oýnap ýördüň maloý bilen utulyp-a. Men saňa agyr jezalar berjekkä, agyr zatlar berjekkä. Prosta prosta men seni boýuň bilen göresim gelýär. Kamerany prosta boý düýn sen tansam oýnadyň efirde men gör. Prosta boýuň bilen özüň görkezäý. Şo 1.72 näilli? Bolýa. Böyle Bolýa-da otursaň ýöne utuljagym belli-da. Öyle men tulsam, yo nesibedir hazir men maňa gaty duşman kän sebäbi köp adam beýik lýuboý kişem hazir nemesi näçe gallasa duşmanam köpelýär şon ýaly bizem ýöne bara gowy bolup efirimizde 7-24 oturýanlaram gidip ýöne garşymyza atýar men şoňa düşünip bilemok. Şon ýaly hazir belki oturandyrlar şu adama gidip maňa garşyma atarlar şu utulsyn diýip. Sen arkaýyn bol. Her hili her hili göriplerimiz bardyr arkaýyn bol. Ýok kömek edýänler ondan kän sag bolsunlar poddeşka edýänler o barada mesele ýok. Öwrenşende. Hakyky hakyky. Neme diýjek bolýan. Boý bilen görüp bolýarmy chat? 1.72 Dogry. Söýgüliňem ýok. Eý men ynanamakda. Näl sen ýa owadan 1.72 boýuň bar. Eý biza. Aý ýok näme etjek düşünişmeseň. Merhaba. Waleýkim esselam. Hemmämiz like basaýalyň gaýrat ediň üýşüp hemmämiz. Göni blokda şu kimem bolsa. Salam salam gowmysyňyz. Aýo bula bara durjak. Gara dure al gürleşäýdä Bägül. Alo. Ow. Ow am. Hemmämiz üýşüp like basaýalyň gaýrat ediň. Yzagynda otyrys. Ýo näme boldy tanamadym-a. Bir aýdaý kimdigiňi. Kim şalar? Aý mümkin bolsun bolmasyn menem ýeňjek diýip ölüp batamog-a. Bolsa bolar bolmasa bolmaz. Umyt spasibo. King Klava ýok şo 2015-iň gürrüňi maýam. Boldy bollam SMS ýazyp goýa jaň eden. Hemmämiz üç like basaýalyň. Ýo ýo SMS ýazam SMS ýaz jaň et. Şäherden men. Bolýa. Salam. Neme? Bägül. Haw. Bolan boý bilen görmek üçin uly mile garaşyp oturandyr saňa. O entek gutaranok-a häli. Boldy sen taýynlanyber. Taýyn men to ýerimden tursam bolan däl. Dogry. Onnoň näme bärik geleňok yzyňa? Baryp gaýtdym onuň üçin-de geldim häli. Bile oýun etme-de nä gel babar. Indi haçan gelýäň? Indiki ýyl. Ýöne ýene bir ýyl-la seň toýuň. Ýene bir ýyl toý ýok-da saňa. Hakyky. Aý Baram gelseň. toý bolmada. O tarafa ýene o tarafa sen Ha? Baran geleňde-de toý bolmadymy? He. Şu dereje bagtsyz. Spasibo, spasibo bolşoý. La. Indi aýdyň jeza nähili jeza bereli? Hudaýyňdan tap, bu Atabaýew, Hudaýyňdan tap! Duşman! Çozuň çet, çozuň duşman! Duşmany Ýok, gördüňiz! ol ýok, ol 1600 senden adamyň gelenok. Maňa Boýna- seret Yslam. Bolýa, Ýok, ol bolýa. hemişeki destekçim. Şunu bile meni görüp, ýa Ýok, ol- Oý bolýa diýen ýöne gül. Duşman çozuň çet, siziň 1500 adamyň görjek bolýan zadyna garşy geldi duşman! Söweş! Okey. Devam etmeli ben. Näme etdireli chat?